Haçan degip ýör bi? Eý. Öýde göräýse başga zatlar pikir edip. Muny reski ýuwaýyn. Ha. Näme işleýäň? Oňa kir ýuwýar. Mundan öň sen kir ýuwýardyňmy? Aý şugur kir ýuwjak. Üýtgediňmi näme boldy? Näme aňsat däl saňa zor zor günde egin-eşiklerini ýuwjak bolmaň. Şonuň üçin birazjyk bir saňa-da bir eginşik edeýin diýdim. Dynjyň alsana bar gitdi. Goňşy-golam görse näme diýer, meni masgara edersiň, getir özüm ýuwaýyn. Ýok, ýok, getir bärik diýdim, getir bärik. Getir özüm ýuwar. Getir bärik. Şul öýde kim hojaýyn? Sen hojaýyn. Onda näme? Men hojaýyn diýmek, men kir ýuwýan. Bor, ýuwuber. Toba. Boldum men bolsa kömek etýän men. Şu men ýuwýan dedim, men ýuwýan boldy. Me, beýle kir ýuwasyň gelýän bolsa, al. Şularam ýuw. Öläýen ekeniň ýöne. Be, sen öläýen ekeniň. Bolanyna görä bar goňşulaňkyny getirsene. Wah. Çagan ýaşdan heleý başdan diýlenlerde wah. Hä, men bilýän sen näme üçin kir ýuwup oturanyňy. Näme üçin? Arada aýtmak ýadymdan çykypdyr. Şu ak köýnegiňi ütük edip otyrkam, ogluň şu gün Nursalak çyrşak gitdi. Senem ony geýip gidipsiň. Ony aýtmak ýadymdan çykypdyr-a. Meret etdim! Al! Ýuwul! Goňşy golam bolsa näme diýer? Kir ýuwduryp otyrdyň maňa. Wah! Bormy? Şeýdip gaharlanmak nämä gerek? Özüm ýuwaryn.